Salam, qadırlı vatandaşlar. Köpten beri gün efir etmem soň. Doğru edýänlerini pikir edýän. Bugün men politika barada, siýasat barada dälle. Käbir vatandaşlarymyzyň islegi boýunça, haýyşy boýunça mellegini görkezäýseň, bizem göräýsek hoşal bolardyk diýip haýyş edenler bar. Şolaň haýyş üçin bir kiçiräjigem bolsa mellegimi görkezmek isledim. Ne şundan başlaýa şeýle gidýär. Birinji bilen klubnika, ýani otap başladym. 3-4 gün otamasaň ýam ot basýardy. Onda elim degip duran taýda üzüm bar. Ine gowy getirip dur üzüm. Mine şahalary bilen hemme ýerler üzüm. Ine bu klubnika. Mana otap seresap bolmasaň ine şeýdi klubnika bilen bile. Neme ýolunýada ine şu klubnika ine şu. Ýam ýollum munum. Şeýdi ýene gömsöň, ýydyna gömsöň. Şeýdi neme diýär, ýene ösüp gidýär. Bu haşal ot diýerler, klubnika. Wapşe şu nemeleň özi hemme ýanky neme diýýärdim, ýagada. Orsça, türkmençesine bilemok. Şu ýagadalan hemmesem edil ýawan dik ot diýerli ösýär. Onuň buňam bir sanjygyny şeýdip ekip bilseň, soň köpelik gidýär. Ne şeýdip otamaly bugün men bu bir iki gün boş günüm bar. Otaşdyrayın. Akşam ýene de ýagyş ýagypdyr. Aslynda bu kän suwamdym. Sebäbi günne unaşy ýagyş ýagyp durýar. Topragym şuňal ýumşak ine. Şuňa bolýar. Ýagyş ýagyp zat edip. Bu taýda ne pomidorum çykypdyr, nerden çykypdyr bi? Kim bilýär, häzir şeýle ýörap görkedeýin. Ne şu ine bärde ukrop bar. Ukroplarym şeýdip ösürýän oýun soň heme tohum bolýar. Inniki ekmeseňem öýde çykýar ýene öňkü ýerinden. Onuň ulalan soňam şular döwüp banka atýandy, neme diýen? Salene ýanky hyýar diýdi, pomidor diýdi, bolgarski diýdi. Käşire soňda at bilen garmatym edip atsaňam bir salat, ne bärde soğan bar. Soğanlara düýün ýygyp alym köpsini. Ine de ot ýene de seretmeseň ot basýar şuňaly. Gidýänler diýip pikir edýän, giden okmaýa. Gidýänmi kara diýen. Şu internet arasyna öýden daşlaşýan bolyn. Internetin Wi-Fi'den öz telefonyň interneti geçýänçe wagtylýada bagyşlan watandaşlar ine şuňa edip ýol ýanyna nemeleri, soğanlar düýbünden gopuramak ýol ýanyna soň naharada atyp bolýar ine şuňa depesinden ýolup alýan. Düýbüne degemok soň ýene de çykýar. Ine bu taýda bul ine gawun. Bu gawun ýygyrak ekilipdir de birazajyk. Ine bu taýda da üzüm ýene de üzüm kän getiripdir bu ýylam. Dur şunu üzüm bärlerim. Ana. Ana ne bärde? Malina başlaýar. Malina bilýänsiňiz nämedigini şular ýagada inni gyzaryp başlapdyr. Dur şunu şeýle dur şunu ýagada aňryk barýança. Ne bärde? Bu hyýar. Hyýar birazjyk ýyjra ekdim. Ne bu hyýar? Ene bundan beýlesem neme? Malina gutarýar bolyn. Malinadan aňyrsy neme böwürslen niýe türkmençe böwürslen. Orçasam ýeževika. Ingilisçesem neme bolýar? Blackberry.
Yine berde güllerim var. Yine bundan eylağım. Ağırlarım görkedeyin. Bundan geçmeli siyetka var berde. Hadi geçeyin şuradaydı. Yine bundan bir iyilik gitsek. Ağırımız tokoy. Ağır gider yalak kursa gidip görkedeyin. Her hili hayvanlar zatlar var yani. Giycesine çıkıp olan korkunçrak. Şağalam var berde, tilkem var. Möcegim var. Arkayın gezip yürüyorlar möceklerim. Bunun ağırsı duruşuna tokoy. Şunlar yalık neme katı tüpülün gatronuna ağaçlarım yıkılıyor. Yine ağırsı tokoy duruşuna. Ağır geçer yerler. Yine yıkılan ağaçlar. Ay derdini de yaranı kesip şeydip taşlayalar. Taşlayan onun yatya tokoyun içine. Yönü ingıdık kılad her hili kuşun sesleri yer bilen uyarıyor da. Her hili sesleri var. Ana. Men pişigim otayda otur. Kis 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 kis. Kis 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 kis. Koko koko. Kis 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 kis. Kis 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 kis. Koko. Koko kis kis kis. Düğünüm öngünüm kaçıp gitti be. Tokoyda yaşaya. Öye gelesek melenok. Kis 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 kis. Yürüyor. Kis. Come here. Kis kis kis. Kis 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 kis. Menenem korkuyor ya. İdi şurada. Kise, kise. Kise, kis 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 kis. Kise, kis kis. Böyle gelmesen oturan şuradaydı. Ne de yıkılan ağaç. Bundan beylak korkuyor. Bundan ağrı şeylerine gidiyor yine de. Yine kek. Yine size kek. Yine kek. Kis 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 kis. Ana kek görüyorsun değil mi? Yine. Benim korkar yürüsem kaç gider be. Kis kis kis. Şakada adam var erkeğe men diye. Doңur durur, men yürüsem kaçar. Katı çivin kan hadır. Men çak başlar bu çivinler. Böyle bana değmeyin. Yani ağırları yürüsem, ağırda da başka hayvanlarım vardır. Yani ağır yürümeyin. Bundan beylak yürüyün. Ama taylarından korkudayım. Yani şu tokoyluğun şu taylarda yokman yankıcık hayvanın, yavan hayvanın nemesi oluyor. Oğuy. Türkmen çaysak oğuy oluyor. Yokman şu taylarda yaşayan şağallar, tilkiler. Ağırıkken yürümeyin. Bana bu taydan görünüyorum bizim cayımız.
Ne? Bilemek görünýär size. Şu tokoyluk. Ne bundan beýlek. Yine şu basıp yatan orta arada bir ağaç yıkılsa şoň daşdy görün şey kesýän aňyrsam barp bolmandyň onuň zarasly bolýar. Her hil zatlar her hil hayvanlar ýaşaýar. Ne bu da diki böwürsleniň nemesi diki görünüşi ine öýde bitýär şoň böwürslen näşi tikenni. Gaty galyň pirçatka giyip neme dip baraýmasaň barp bolanok ýanyna. Ne şeylerak kat owadan ýöne hasam kışyny owadan bolýar bir gardat ýygyp ähli ýerleri çuwak bolýar. Başka lokan görkezek zadym ýok. Berde kavr eken ağaçlar vardı. Şöyle görkezin olar ýöne gurap gowy getirmedi. Gurapdyr. Ýeri gowdal bolmagy mümkin. Bula incir. Bir kıştan görkezýär bolany. Kän uruny bilmem soň şu inciriň owal Türkmenistanyna yatyryp üstünden gömülýär pamoymy kışda. Onuň ýazyda da üstü açýarlar-da dikeltýärler, agaçlar diýrep ýöne naryň şoň ýalydilerini bilýän ýere ýykyp üstüne neme diýerler, gömýärler kışda. Ýöne inciriň edilişini bilem okdum. Ýöne sowuk urmandyr bu ýyl oturupdyr. Ýöne bir vişne getirdi, gutordy. Küçücek ýaş bolandan kän getirmedi. Bir taýdaky gurudy. Bunam guracak bolýar häzirlikçe. Bolany beýlede güller zatlar bar. Güllerim bar. Ana bu güller var. Yine bular gedekleşip getirýärler, gedekleşip gül çıkarýarlar. Ýadyrak aprel, may aýlaryna bir çıkarýar, soň iýun aýlaryna bir çıkarýar, iýulda başgasy çıkarýar. Rozalar bardy olara bitti, rozalar gutordy. Ne berde neme var? Pomidor. Ne şu wagt bular otap boldum. Şeylerak bolly. Bakana şoň ýaly. Bolýar watandaşlar. Sağ olun. Dinläňiz üçin, görüňiz üçin. Şu videony käbir watandaşlarymyň haýyş üçin. Hani Amerikada da mellek işleýän ekeniň. Hani bir de görkez zat diýenler üçin. Şoň üçin çekdim şu videony. Ne bir taýda ýaşajyk agaç bar. Bulyny şu ýyl geçen ýyl oturtuldy täze. Oturdular ne bilerde. Ramaşka var, astra var. Bular gedekmişini, gedekligine gülleydi. Onun bir klumba boş oturmadı ýaly. Öňürek gülleýänler var, ne tülpanda bir wagt solly gutordy. Onun ýylydına gül açylýan güller ekýäse. Onun ne bir taýda ýaşajyk iki sany täze.
Yol kektik. Önkülön biri kuğradı. Ana otayda bir yoz ağaç var, oğlum kuğrap başladı. Onun yerine başkasını ekmeli. Ana şoň ýaly. Ne bitayım şoň ýaly klumba. Ona neylek. Klumbada neylek. Ne bulan bir ağaç. Ne bolly vatandaşlar. Ene de mellega geldik. Kiçicegem bolsa ot çöpe batıp yatyr, ýöne kiçicegem bolsa bir zatlar eken bolýas. Bolýan, sag bolun. Şeýle tamamlaýyn.